Türkmenistanda koronavirusa karşı girdilen hereket çäklendirmeleri gökbakça ekinlerini yetiştirýän kärenneçi daýhanlara yaramaz täsir ýetirýär. Lewaply kärenneçiler çäklendirmeler sebäpli gawun, garpyz we pomidor ýaly gökbakça önümlerini beýleki sewitlere satyp bilmeýärler. Bu bolsa azyk önümleriniň çüýräp, zaýa bolmagyna we kärenneçileriň uly maddi ziýan çekmegine getirýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Ýurdun Günnor welaýatynyň maglumat berýär. Bellesek Lewapda şu ýylyň aprel aýynda ýeňilleşdirilen hereket çäklendirmeleriniň gerimi geçen aýyň 3-nji 10 günlüginde gaýtadan güýçlendirilip başlandy. Munyň çäginde beýleki sewitleriň ýaşaýjylarynyň welaýata şolsanda etraplara girip çykmagy çäklendirildi. Bu çäklendirmeler welaýatda koronavirus alamatly keselçilik bilen keselleýänleriň we ölýänleriň görnetin köpelýändigi barada habarlaryň gelip gowşaýan mahalyna gabat geldi. Lewapdaky habarçymyzyň sözlerine göre soňky günlerde Saýat etrawynyň mülk we täzelikçi daýhan birleşiklerinde, Garabekeýül etrawynyň Harin daýhan birleşiginde hemde Burdalyk owasynda onlarça kärenneçiniň ýüzlerçe gektar meýdana eken gökbakça önümi zaýa boldy. Biz gökbakça ekinlerimizi esasy Aşgabada we Balkana satýardyk. Ýöne indi 2 hepde bäri Lewapa hiç bir telekeçini salmaýarlar. Şol sebäpli haritlarymyzy satyn almana gelýän adam ýok. Biziň welaýatdan çykmamyza hem ruhsat bermeýärler. Barlyk postlarynda duran polisiýanyň we Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri welaýata giren adamlary 21 gün tutsak edýärler diýip efirde adynyň üýtgedilip Gylyçmurat diýilip tutulmagyny soran Saýatly kärenneçi habarçymyza gurrun berdi. Agdalan etraplaryň kärenneçi daýhanlary öz gökbakça önümlerini welaýatyň paýtagty Türkmenabad şäheriniň bazarlaryna hem ekidip satmaga ruhsat berilmeýändigini aýdýarlar. Hatda Milli Howpsuzlyk ministrliginde tanışlary bolan kärenneçi daýhanlar da öz gökbakça önümlerini beýleki sewitlere satyp bilmeýärler diýip Saýatly kärenneçi belledi. Daýhanlaryň sözlerine göre yerli resmiler we barlyk postlarynaky polisiýa hemde Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri munyň sebäplerini welaýatda hususan da Farab etrawynda epidemiologiýa ýagdaýyň erwetdigi bilen düşündirýärler. Ýöne olar goşmaça maglumat bermeýärler. Ýatlasak 12-nji iýulda Azatlygyň habarçysy Farab etrawyny Türkmenabad şeýlede beýleki etraplar bilen birleşdirýän ýollaryň we köprüleriň ýapylandygyny, muňa etrapda ojagynyň tapylmagynyň sebäp bolandygyny habar beripdi. Mövsüminde yetişen gökbakça önümlerimiziň ählisi zaýa boldy. Biz çüýren önümlerimiziň ýer ýalysyny sygyrdyr mallara berýäris. Galanyny zebile zyňýarys. Biz uly maddi ziýan çekdik. Bu ýyl özümiz gazanç etmekden geçdik. Kärennesini alan ýerimiz üçin döwlete bergili bolup çykýarys. Döwlet bize kömek etmekden geçen çäklendirmeler sebäpli ziýan berýär diýip Saýatly kärenneçi aýtdy. Habarçymyzyň sözlerine görä şu ýyl döwletden ýerleri kärennesini alan daýhanlar her bir gektar ýeriň sürüm, tohum we suw üçünçülügine hemde işçi güýjüne ortaça 10.000 manat çykdaja etdiler. Daýhanlar eden çykdajylaryny ödäp bilmän indi giç yetişýän käşir ekmegi planlaşdyrýarlar. Emma käşir ekilen meýdanlar suwarmaga ýeterýärli suw ýok diýip Saýatly kärenneçi belledi. Azatlygyň bu aýdylanlar dogrusunda Türkmenistanyň Owahyjylyk we Daşky Gurşawy goramak ministrliginden we onuň Türkmenabaddaky bölüminden hemde Lewap welaýat häkimliginden şeýlede polisiýa edarasynyň kommentari almak synanşyklary netije bermedi. Türkmen häkimetleri ýurtda COVID-19-yň bardygyny ikrar etmeýärler. Ýöne häkimetler keteliň ýaýramagyna garşy ätýaşlyk çärelerini şolsanda hereket çäklendirmelerini, maska giymek we köpçülükde 2 metr aralygy saklamak düzgünlerini güýçlendirýärler. Ýurt resmileri we döwlet mediasy bu çäklendirmeleriň gerimi hemde olaryň raýatlara ýetirýän täsirleri barada hiç ýyly mesele gozgamaýarlar. Bu aralykda habarçymyz dol izolasiýa ýagdaýda saklanýan Farab etrawynda ýiti adyk gyçylygynyň emele gelendigini habar berýär. Onuň sözlerine görä soňky 2 hepde bäri etrawyň döwlet dukanlarynda ilata subsidiýalenen adyk önümleri satylmaýar. Hususy dukanlarda bolsa un, ösümlik ýagy, et, towuk eti, süýt we ýumurtga ýaly adyk önümleriniň ýiti
yetmezçiligi emele geldi. Farawa 2 hepde bäri ýörite resmi namasy bolmadyk hiç kimi geçirmeýärler. Şol sebäpli dukanlaryň köpüsiniň tekçeleri boşady. Hökümet bizi paýok önümlerini satmakdan geçen hususy söwdany hem çäklendirýär. Adamlar näme iýmeli bu resmileri gyzyklandyrmaýar. Farapdaky häzirki ýagdaý bir sürü goýuny bir ýatakda daşyndan gawap, otsuz we suwsuz aç saklayan çopanyň hekaýasyny ýatladýar diýip adynyň efirde üýtgedilip mergen diýilip tutulmagyny soran Faraply bir ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi.